Hemmeňize salam. Bugün New York'un I forgot what to say. All right. Hemmeňize salam. Bugün gece New York'u görkezecek size. Başladık mı onda? And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. New York giyce yatanok diýenler doğrudur. New York'ta istendik saatda istedik sadyny tapyp bolýandyr. Biz giyce iyulun 31 giycesinden birine geçen gününde çıktık. Yani 3. günden 4. güne geçen giycesinde çıktık aylanmağa. New York'un içinde giyce näli hareketler bardığını görkezmek üçün. Hepdäniň ýöneki günü bolmagyna garamazdan ýene de turistler we adamlar giyce kendi. Biz saat 10'dan soň çıktık. Giyce Biraçenli aylandyk. Her yerde turistler görüp bolýady we restoranlar hälem işleýärdi. Biz Brooklyn'den başladık göremäni. Manhattan'ın Soho rayonuna çenli yürüdük. Aslında 5. 6. bazar günleri adam köprak kolya daşardı. New York'un bir minus tarapy her yerde musur görse bolýar. Gara paketlerde ýa-da zamalan baklaşkalar. Häzirki ýörep barýan rayonumuz Chinatown, ýagny Hytaýlaryň bir wagt gelip ýerleşdik rayony. Bu rayonda Hytaý marketlerini görse bolýar. Ya da Hytaýlaryň restoranlaryny, spa salon ya da şuna benzeş Hytaýa değişli önümleri görse bolýar. Hytaý banklary da var. Bu adamlaryň köpüsi bütün ömür İngilizce gürlemedikleri de var. Yani bular kiçicik bir öz döwletinde, edil Amerika, New York'un merkezinde yerleşen kiçicik bir öz boluşlu bir döwletinde ýaşaýan ýaly. Bu rayon turistleriň gyzygyny çekýän raýonlaryň biridir. Sebäbi bu raýona gelip edil Hytaý kulturasyna değişli Hytaý edeplerine değişli zatlary görüp bilýän ýa-da naharlary iýip bilýän ýa-da teatrlar meselem şu ýerde teatrlaryň reklamalary asykdy. New York'a gelen immigrantlaryň köpüsi ýeke ýaşadyğı üçin we öýüne pullaryny iýerdiği üçin käbir immigrantlar ýeke alýar, köçelerde ýaşamaly bolýar. Sebäbi garran soň hiç kim işe alan yok sen.
like this guy. Ova bu rayon Little Italy. Yani tercümesi Kiçicik İtalya deyilmekdir. Bu Kiçicik İtalya'da bir vaqtki göçüp gelen İtalyan emigrantların yerleştik yerleridir. Eğer bilen olsanız emigrantlar İngilizce bilmediği için hemmesi bir yerde yerleşiptir. Yani edil Rus rayonları yalı, Beylik rayonları yalı, Chinatown yalı. Göçüp gelen emigrantlar birbirinin yanında yerleşýärler. Sebebi birlikte birazcık ansatrak bolýar yaşaşmak. Sebebi dilleri bir, edil şu neme kulturalar bir. Bu rayonda turistlerin ünsün çeken rayonların biri. Sebebi bäri gelip İtalyan kulturasına değişli zatları deňäp ýa-da dadyp görüp bolýar. Naprimер, İtalyan restoranlary, beýleki suvenirler. Yeah. Go. Bu parkta gördük adamlarımız NYU yani New York Üniversitesi'nin studentleridir. Yani bular birleşip giyice oturup saz çalýarlar, surat çekýärler ve vaktini geçirýärler de. I'm not one for small dogs. This dog is what's his name? Pom-poms. He's a Pomeranian. Look at me.